Sizi Moskvadan Siriýa gitmäge näde bardylar? Muhasirlik internet taraftaki. İnternetin üstü bilen bu dogry ýoldur, Allahyň ýoludur diýip wagt edýän websaytlar bar. Biz seýlede şehit bolsaň Allahyň ýalkajagyny wagt edýänleri hem işitdik. Haçanda biz Türkiýede bolanymyzda Siriýede näme etmelidigimizi barada soradyk. Olar seýle diýdiler. Siz gynanman çağlary öldürmeli, siz aýallary öldürmeli we siz şehit bolsaňyz aýallaryňyz başga jihatçylara durmuşa çykmaly. Biz bu zatları isdenimizde nira düşündüğümüze göz yetirdik. Biz olary Türkiýede galarys we okarys, emma biz hiç ýere töwüşe gitmeris diýdik. Olar bolar diýdiler, emma pasportlarymyzy elimizden aldylar. Sanki maýly, neki pasportdan da sebäpden. Siziň ol ýere saparyňyzyň maksady nämedi? Öňe howpdanki maksadym jaraýatyn mana. Olar bize munyň dogry ýoldygyny, Allahyň ýoludygyny we eger şehit bolsaň jennete düşjekdigini aýtdylar. Olar bize gidip jihada goşulmagy we ýewreýleri dinden çykanlary ve saýlary öldürmegi tawsyrdylar. Bu şi anfda kuşdan